Bilýärmi? Sen diňe öwellerine ya gollanlaryna şolara gaýtaryp kömek edesiň edi. Ýana beýlek tarapama. Seni ýamanlap, seni biraz haşat çeken adamlarymma. Ulaydan ýerite gıýbatçylam üçin. Ýerite siz üçin. Men şo her bir gurruňyz üçin. Men şo men ýekadaşymda dilken ýamalamasyn meni ülken. Käte wagt ýok pulken, käte pul ýok günken. Bahany gözleýär sözgeden, ýalany sözleýär bargeden. Dünýede nerede kim?